Malik bin Dinar rahmetullahi aleý bir ýerden geçip barýardy diýýär. Allanyň welisi diýip tanylýan ynsan, Allanyň weli, Allanyň dosty. Allanyň dosty bolmaklyk, Alla bilen dost bolmaklyk. Allanyň aýdanyna görä bolmaklyk bilen bolýar. Allanyň öwliýasy kim? Ala inne awliýaallahi la hawfun aleyhim we la hum yahzanun. Allanyň dostlaryna heleýden erkekden Allanyň dosty bolup bolýar. Alla bilen dost bolup bolýar. Hazreti Bibi Merýem ýalak, Hazreti Bibi Asiýe ýalak, Hazreti Bibi Hatije ýalak, Hazreti Bibi Fatyma ýalak. Şolar-da ynsanmyşdyk biz ýalak. Alla bilen dost bolýar. Allanyň dosty kim? Ellezine amenu we kanu yettekun. Allaha iman getirip, şo we kanu yettekun gorkýardylar. Allanyň napermanysyndan, Allanyň aýdanyndan çykmaslykdan. Malik bin Dinar rahmetullahi aleý Allanyň welisi. Alla bilen dost bolup şu dünýeden geçen adam. Onsoň ol bir gün Jafar bin Suleýman rahmetullahi aleý Rawy rowaýat etýär, biz diýe birlik barýardyk diýýär. Onsoň bir jawan oglan Kenara hyýaban Besrede bir olakan gasyr salyp gezipýär. Bir hop surat nowjawan. Malik bin Dinar rahmetullahi aleýh şiň bolup duran ýagdaýyny bir olakan gasyr bir nowjawan oglan salyp gezipýär. Şuňa ýüregi awuýdy diýýär. Eý Hudaý bu jawanyň özde Bihut zada meşgul bolup gezipýär. Gel gideýli, şu bilen bir gürrüň edeýli. Belkem Allah şuň halyna rehm etsin. Şunuň ýagdaýyna rehm etsin. Şuny Allatagala malyny, mulkuny, zendegisini bir gowy zada harç etsin şu. Bihuda harç etmesin. Nämäň yzynda? Bäş günlük dünýä ganymat bolsa bolýar-da. Inälekem näçe aý boldy? Hanym Perestar maşynyň bir gapdalynda. Agaý mühendis-de bir gapdalynda. Ol hanym Perestar höwes etdi maşyn sürmäne. Adamsy jaýyny öwez etýärler. Sürüp barýarlar nirä garşy? Merze garşy. Maksat näme? Teňňilde bir däne aýat bar, oňa barmaly. Ulakon öý salyp berýärler Akgaladan. Behterin öý, nama berip, o tahyna nagyş, o tahda open, bu tahda falan, beýle perde, beýle şeýle. Mundan-da barýarlar beýle. Yzynda-da bir däne oglanjygy. Aýada barjaklar, aýatdan soňram näme etjekler? Merze baryp, öýe lawazym aljaklar. Kim habar bar ölümiň haçan geljeginden? Habar düşer palan kimse ötdi diýip. Habar düşjek däl şo. Ama Allah ony öldi ha. Ölüpdir o pahyr. Habar düşer palan kimse ötdi diýip, çyrasy söndi diýip, güni batdy diýip, bu dünýäni goýup ahyrete gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar. Biziň her gaýsymyzyň başyna geljek zat. Dünýä kanaat etmeli. Barýarlar, öwden bir däne hijä çarh gelýär. Ölüm haçan geljegi belli däl-de, bir derany wahid, bir lehzede hijä çarhyň aşagyna girip düşeýdi. Hanym Perestar bilen Agaý mühendisden bir bölek et çykarypdyrlar maşynyň içinden. Ol oglanjyk-da Allanyň emrine penjireden çykyp gidipdir diýýär. O-da soram ýüregi ýarylyp ölüpdir. Öý kime galdy indi? Şuňa diýýärler şagala şam bolma. Nämäň yzynda biz? Ganymat bolsa bolýar-da şu bäş günlük dünýe. Bu dünýe ýüzüňe gülüm gülümdir. Jefasy köp bolup ahyr zulumdyr. Gülüm gülüm-da. Ine näkim gül ýaljak oglan Abdurrahman, ulalasyň gelýär dämi sen? Ulalasyn gelýärmi? Ulalasym gelýär. Ulalandan soň ine Abdüllatif ati, bu da men öýlenjek diýip otyr. Öýlenen ine kem öýüň depesinden öý salyp gezip Bu da başagaý. Ondan sonra näme? Ene ogul öýerjek, gyz çykarjak. Bulan her gaýsy gerek-a. Emma seni ýeňilden ýeňil musulman dogan. Ýeňiljek edeýli. Kyýamatymy gaýgy edeýli. Baryňmy iber öňden. Dogan gardaşyň gözde. Musulmançylyk kökedeýli. Hany öý galdy indi. Kime ýetmeli o? Onda ýör gideýli diýdi Malik bin Dinar rahmetullahi. Bir şu özi muň ömrüni sarp edip duran zadyň özde. O tasyny beýt, bu tasyny beýt, bu tasyny beýt diýip diýen jawan oglan dessur beripdi diýe, gasyr bejerip dur diýip. Oňam ony çagyrdylar diýip bärik, Essalamu aleýkum, we aleýkum esselam. Oňam ýaňky jawan oglan Malik bin Dinar rahmetullahi şo zaman ulakan tagtyrlarynyň biri. Tanyýanak, soram tanydy diýe. Essalamualeýkum, ýa Malik, sen nä geldiň, men özüm gelerdim-dä, näme işiň bar? Onda şu sahtymana sen näçe harç etjek diýdi. Onda bir kän puluň adyny aýtdy diýdi. Sen şu zamany hesap et, bir milliard. Şu sahtymana sen näçe harç etjek? Bir milliard. Onda diýdi diýe, gel ikimiz bir mamla edeýli diýdi. Näme mamla? Sen şu puly maňa ber. Men şuň ýerine. Saňa ýazyp bereýin, jennetden saňa bir Allah Taala bir öý bersin. Gel men ikimiz mamla edeýin diýdi. Men saňa ýazyp bereýin. O jawan oglan akylly jawanmyşdy. Onda diýdi diýe, men biraz oýlanjak. Ertir gelip jogap bereýin diýdi. Biz şondan gaýtdyk diýe. Malik bin Dinar rahmetullahi gije şol adam hakynda o säher wagtlary bar-a, azandan Täheçjüt wagty, dogaň bol kabul bolýan wagty, Allanyň nazar rahmaty asmana dünýä inýän wagty, Allanyň şonda doga çagyrýan wagty, heý bir doga etýän bar men şoňa bereýin. Heý bir günähinden istigfar talap etýän bar men şoňa bereýin. Şonda doga et, ýa Alla sen şu jawan oglany öz ýoluňa kabul et. Şu maly, jany, mulky seň ýoluňa serp bolsun ýa Alla. Oňam ertir bardyk diýýär, görsek diýýär, jawan oglan işikden ýapyşyp, gözi eşip otyr diýýär. Şondan bardyk, Essalamu aleýkum, we aleýkum Ýa Malik, oňam biz, oý bolup jawan oglan özi aýtdy diýýär, düýnki sözüňde duňmy diýdi. Düýnki sözüňde duňmy? Onda hawa duň. Galam kagyz getirip diýýär, ýaz diýdi diýýär. Bismillahirrahmanirrahim. Malik bin Dinar rahmetullah, Malik bin Dinar bilen falany falanyň oglunyň arasynda şu söz, e, şu palança puly maňa berýär, Men muny Allaň ýoluna harç etjek. Bu-da men şuňa balynda şeýle, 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 şeýle jennetden şu jebe ulakan gasyr men şuňa zamyn diýdi. Emza edip berdi diýdi. Jafar bin Süleýman rahmetullahi näme diýdi? Gaýtdyk şondan diýdi, pullary alyp diýdi. Palança pul. Agşama çenli bir agzaçar mygdarça-da biziň ýanymyzda ýokdy. Hemmesini paýlap sawdy diýdi Malik bin Dinar. Bar ýoguny beripdir Allaň ýoluna. Ozam bir muddat geçdi diýýär, bir 40 gün dagy. 40 günden soňra diýýär, Malik bin Dinar rahmetullahi öz mesjidinde, o zamanda biziňki ýaly yşyk ýok, çyra ýok, zat ýok. Ertir namazdan soňra ýaňky bir däne kagyz gördi diýýär, mihrapda du. Kagyzy alyp diýýär, namazy okydy diýýär. Ýüzüni okydy diýýär, şu öz ýazyp beren kagyzy şo jawan oglana. Beýleni okydy diýýär, bir Biduni jöwher, has suratynda, ýazylypdyr, şeýle-şeýle, biz Malik bin Dinaryň şo jawan oglana beren sözüne berdik. Şu gadar gasyr bermelidik. Ondan barabar-da palança üstüne-de berdik. Ol hat äjipdi diýýär-de, şeýle, şeýle tutsaň-da okyp bolýar, beýle tutsaň-da okyp bolýar, beýle tutsaň-da okyp bolýar, beýle tutsaň-da okyp bolýar. Dört tarapdan okyp bolýar diýen hat. Heýran galdy Malik. Bu kagyz tutan-da nämiş diýýär. Men özüm o jowany ýazyp berdim, oň elinde döküme gitdik diýýär şondan. Ýör gideýli, bir habar bolmaly. Bardyk diýýär, öýüniň ýanyna görseň diýýär, gyýyk-çyýyk gelýär, aglap duran maňa. Näme boldy? Näme habar? Onda şol jawan oglan, milliarder jawan dünýeden gidipdir. Oňam şony kim gosul berdi diýdik diýýär. Gosul beren kim şony? Oňam biri geldi diýýär, ýa Malik men ýuwdum. Onda näce ýuwduň? Onda şeýle-şeýle öljek bolanda maňa wesýet etdi, men şeýle kefenlärdim, bir däne kagyz çykaryp berdi. We şu kagyz Men kefenländen soňra meň gursamyň arasynda kefeniň arasynda salarsyň şuny diýdi. Malik bin Rahmetullahi kagyz çykardy diýýär. Şu kagyz şu diýdi. Ýaňky görüp geň galyp Allah bilen kasam şu kagyz diýdi. Şu kagyz diýdi. Onuň gapdalynda bir jawan oglan dur. Ýa Malik diýdi diýýär. Ol 1 milliard beripdir. Men 2 milliard bermän diýýär. Maňa da ýazyp bersin diýdi. Oň wagty geçdi diýdi. O Malik rahmetullahi aleyh ol Jennet paýlap beren adam däl. Käte öwlüýalaryň, Hudaýyň dostlarynyň ýüreklerine bir zat düşýär. Hadysda gelýär, Nagadar adamlar bar, gapydan kabulynýar. Indelip beren adam däl. Yzyndan at dakylyp beren adamlar. Hiç kim indegi ýok olara. Emma law aqsama labarrahullah. Eger şol adamlar kasam içse, Allah şoň kasamyna görä diýip iş etýär diýip. Gapylar medfu'un bil abwab. Gapydan kabulynýan adamlar. Hiç bir indegi ýok. Emma Hudaýyň dosty şo. Allanyň dosty bolmaklyk musulman dogan. Bäş günlük dünýe kime galypdyr?